السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى barsamızın etken taat ve ibadetlerimizi ve hayrat ve ihsanatlarımızı ve din yoluna, diyanet yoluna, şeriat-ı Muhammed'in ihya edecek bolup yani artgan qadamlarımızı öz azamatlı dergahına kabul ve makbul eylesin. Ve hemmemizi öz öy içerimiz bilen, ova qarındaşımız bilen ve ümmet-i Muhammed'ini günahlarını ötüp, mağfiret edip, iki dünyada saadet ve iki dünyada gönenmek ve iki dünyada felahını versin. Ve Huday Teala'ga münha şükür ediyef ki yine de bir heftani bize nasip etti, can sağlık bilen, yurt parahatlık bilen bir heftakta yetirdi. Vakıan kan şükürle ediyef. Bugün inşallah evvelin Sure-i Kur'an, Sure-i Fatiha, Sure-i Hamd şunu da yani inşallah kardeşan okuyup verir. Ondan sonra da kıyıtkı tercümesini Hazakun Abidi Körün kitabından yani okuyup verir. Ondan sonra inşallah odak tefsirine girişir. Kardeşan okuyup verir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selamet olun. Sure-i Fatiha'nın tefsiri. Sure-i Fatiha Mekke-i Mukarreme'de nazil bolupdur. Özü de 7 ayetten teşkil bolandır. Şu suranın 7 ayeti var. Bazıları rivayet edipdirler, Sure-i Fatiha 2 mertebe nazil boldu. Bir mertebe Mekke'de ve bir mertebe Medine-i Münevvere'de nazil boldu deyip. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Tamamı hamd ve sana ve tamamı yaxşılıklar Xuda üçündür. Dilim bilen aytyan zikru tesbihin ve hamd ve sanan Xuda üçündür. Bedenin bilen etyen ibadetlerin namaz yali, roza yali, hac yali Xuda üçündür. Ve malın bilen etyen ibadetlerin zekat yali, uşur yali ve sadaka yali ve hayrat yali himmeti Xuda üçündür. Rabbil alemin, alemnin perverdigarı bolan Allah. Rab dediği terbiyet vermek manasındadır. Alimga terbiyet berişi de alimni yoktan bar edipdir ve bir müddet baki kalıp zindagi etmeginin vesaillerini amade edipdir ve candarların iyicek ve işşek rızkını muhayya edipdir. Kalan ayetlerinin de tercümesini alan okuyor. Şu Sure-i Fatiha dedik, Sure-i Hamd dedik. Bunun fazileti muradında, bunun derecesi muradında şu suranın adı beterken, her suranın bir iki adı olya, üç adı olya, bir neçe suraların bir adı olya, yani şu suranın da yani beter adı ken. Adı kendiği de ne demek delalet ettiya? Şunun şerefine delalet ettiya, şunun derecesine delalet ettiya. Mesela Huday Teala'nın Allah diyen adı var, ondan başka 99 tane adı var. Ya Peygamberimizin şöyle adı ken, şöyle ne demek delalet ettiya? Şol Peygamberin ya Huday Teala'nın şerefi kendigi, silagi ve hurmati kendigi.
Indi Sure-i Fatiha'nın da adları ken yönü teberrüken bir kuş tane adını ve näme dip takılıptır sebebini aydaylayın. Birisi şu suraga Sure-i Fatiha diyorlar. Sure-i Fatiha aytýan Sure-i Fatiha'nı okuymalyna marka deyip. Fatiha diýeni manasy başlamak diýdi. Onun bu surat näme Fatiha diýipdirler? Çon Kur'anyň evvelisi bilen başlaýar. Kur'an evvelin surati Elhamda. Onun şu sebepli Sure-i Fatiha diýip aýdypdyrlar. Ya da sen namazyny şu sure bilen başlaýan. Namazyň evvelinde şu surany okuyan şu sebepli Fatiha diýip ad beripdirler. Yine bir tane adı Hamd diýerler, Sure-i Hamd. O da Hamd diýdi övmek. Son bu suranın içinde sen Hudaý Taalany övýän, Hudaý Taalany setaýiş etýän, medh etýän şu sebepli bu suranın adyny Hamd diýipdirler. Ya da Es-Seb'ul Mesani diýip taýip berilýär. Ady ken, ýöne ýanky aýtışmy alyp bir kuşdaýany misal aýdylýar. Es-Seb'ul Mesani diýdigide 2 gedek inen 7 ayet diýdi. Es-Seb' diýdi 7, Mesani diýdi 2 gedek. Bir Yankı Hacahun Abidi gördü, öz kitabını aytti. Sure-i Fatiha asmandan yere 2 defa nazil bolupdyr. Bir defa Peygamberimiz Mekke'de wagtynda nazil bolupdyr, bir defa da Medine Resulünden sonra Medine'de de nazil bolupdyr şu sure. 2 defa inen ayet öýdi de 7 ayet şu sure. Elhamdülillahi Rabbil alemin bir ayeti Er-Rahmanir-Rahim ikilencesi Maliki yevmiddin üçlencesi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dörtlencesi Ehdinas sıratal mustaqim beşlencesi Sıratallezîne en'amte aleyhim o da altılancesi Gayril mağdubi aleyhim velezzallin o da ki 7. ayet. Şu sure 7 ayetten yani teşkil bolupdyr şu sura. 7 ayet şey. 7 ayet yöne her ayeti da beter sogaply etip goýupdyr Hudaý Taala şu surany. Her kim şunu ihlas bilen okuysa sogaby beterken o näzire. Eger bilýän bolsaňyz Kur'an 7 menzil. Pakistani Kur'anlardan görseňiz menzile 1, menzile 2 diýip ýany 7 bölünýär Kur'any 7 menzil edilýär. Gurbi ýanky Sure-i Fatiha'da 7 ayet her kim bir ayetini ihlas bilen okuysa Kur'anyň 7den mersi Kur'anyň bir menzil okuýan ýaly sogap bar diýipdir Hudaý Taala. Mesela sen Elhamdülillahi Rabbil alemin şu bir ayette şunu okuýdum, Kur'anyň 7den mersini okuýdum. Şu zira ýani sogap bar. We ýene birden şu sura 7 ayet cehennemin gafy 7 däne. Şu her ayeti cehennemin bir gafynyň öňüne set bolup gafyny ýapýandyr diýe riwayetlerde gelýär. Hatta bir gün Cebrail ferişte Cebrail aleyhisselam Peygamberimizin ýanyna gelipdir. Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem kuntu akhshal azab ala ummetik diýipdir. Cebrail ferişte gel Peygamberimizin ýanyna ya Resulullah diýipdir men heýwara senin o ummetin de yani o da gireceğinden beter narahatdım diýipdir. Senin ummetinde ummeti ahir zamanla o da girecek o diýipden fikrim harapdy diýipdir. Kaygıda, gussadadım diýipdir. O näme diýip? Çünki Hudaý Taala Kur'anda näme dedi? Ve inne cehenneme le mev'iduhum ecma'in diýdi bir ayetde. Ve inne cehennem le mev'iduhum ecma'in. Hemme kişinden wada berilen jaý. Her bir ummet bolsun, her bir insan wada berilipdir cehennem bilen bayat cehenneme barmaly diýipdi. Senin ummetine de wada berildi, onun men beter narahatdım diýipdir. Leha seb'atu abwab. Cehennemin 7 tane gafly we likulli babin minhum juz'un maqsum. Her gafyndan bir belli taksim şoda adamlar, şo adam cehennemin içine girecekler. Cehennemin 7 gafly we her gafyna bir bölek bir kısım adamlar girecek. Hudaý Taala indi şunu Kur'an'da aýdypdy. Cebrail ferişte diýär şu ayet inenden sonra ve biz senin ummetinde cehennemi boljak o diýip beterden narahat boldum diýär. Näme? Lemev'iduhum ecma'in etdi. Ecma'in de hemme kişbayet barmal cehenneme. Onun beter fikrim harapdy. Ýöne elhamdülillah
Hudaý Taala asmandan bir surany senin ummatyna indirdi ki Sure-i Hamd bolsun. Özünün de 7 ayeti var. Her ayeti cehennemin bir kapısını yapyandır dedi Cebrail ferişte. 7 ayeti var. Her bir ayeti cehennemin de yani bir kapısını yapya. Onun vaqan acık bir olcu burada ki Sure-i Elhamdi tamamı sen ummatın biliya. Yaşı da biliya, qarlısı da biliya, ayallı da biliya, daygalı da biliya, adamlı da biliya. Hulasa hemme kişinin bir bilyen surası inşallah sen ummatın okuyarlar, onun cehennemden mahfuz qalırlar deyip sonra bir rahat bolun diye. Bolmasa ön bütün fikrim haraptı deyiptir Cebrail ferişte. Elhamdülillah. Evgüt bolsun, sana bolsun, setayiş bolsun kime? Lillah, Huda için bolsun. Tamamı evgütle Hudaýyň ki. Biz inni evvelin suran evvelinne Hudaý Taalany evýär. Çon bizi ýokdan bara getiripdir, bize nagadarha nigmat beripdir, nagadarha gowluk edipdir. Biz baýat biz halygymyz evmeli bolýar. Elhamdülillah. Evimizde de nagadar ihtiramany evýär. Näme diýär? Elhamdu tamamy hamdla, tamamy setaýişle, tamamy evgüle Hudaýyň ki. Elhamdunun bir eliflamy var. Gaw dikkat edin nahwy gurruny. Eliflamy elhamdunun bir eliflamy var. Şol eliflamy bir näse ulamaly cins diýär, bir näse ulamaly istigraq diýär. Hulasa cinsi hamd, cinsi evmek ýa-da tamamy evmekle, tamamy evgüle Hudaýyň diýär. Yani Hudaý Taala şu form edip evýär, şu form edip fiiliyat. Onun ýöne bir sual var. O nazar bolýar tamamy evgüle her kim bir nefer evse Hudaýy evdi bolýar diýär. O nazar bolýar. Şumat biz meselen Hudaý Taaladan başga birine evýär ki bir usta bolýar, we bu ustanyň da yani işleýişini diýär. Bu ustanyň hünerini görsen diýär. Ustany ýokdur. Ya meselen bir mollany görýär, we bu mollanyň ders okuýyşyny diýär. Ya şonuň ýalyp bir bärki bendele de evlýär. Onuň nazar bolýar tamamy evgüle Hudaýyň diýdi. Onda ýok. Şol bendäni evseňde Hudaý evdiň. O näme diýip? Çünki şol usta işini evýän, şol ustany kim ýaradypdyr? Hudaý Taala ýaradypdyr. Sen ustany evdiň, ýani Hudaý evdiň, eýway bu Hudaý Taalany nagat owadan edip ýaradypdyr bu ustany. Bu adamy nagat usta edipdir, nagat hüner beripdir, gawy hüner beripdir diýip ýene Hudaý evdiňmiz bar. Her bir zady evsek, ýene aňyrsa Hudaý Taalaga barýandyr. Onum da ýangaýsymy diýalyp tamamy evgüle, tamamy medh senaly Hudaýyň diýip diýany köpeldip, känelip evseň beter sogaby kän bolmaly. Hatda bir gün bir adam, bir sofyşan şu forum Hudaý Taalaň munazatynda oturanda hamd sana aýdanna şu forum edip bir hamd aýdypdyr. Ya Rabbi lekel hamdu leke kema yenbaghi li celali vejhika ve li azimi sultanik dipdir. Ey bar Hudaýa men seni evýän, sana evgi bolsun, nagat senin däni endadança, senin ulluğunça dipdir. Men seni evýän, medh etýän, miqdary nagat senin ulluğunça ey bar Hudaýa. Ya Rabbi lekel hamdu. Ey bar Hudaýa sana hamd bolsun, sana övmek bolsun, kema yenbaghi li celali vejhika ve li azimi sultanika diýdiğim muhtasary şey, ey bar Hudaýa senin ulluğun ýalyp men sen evýänlip şu form hamd aýdyp duranmyşdyk. Onun ferişteler o kiramy katibini ki sogaby ýazýarsyň namy amalyny, buladany şoňa sogap berjek bolupdyrlar, sogabyny ýazjak bolupdyrlar, emma galypdyrlar ki şoňa näçe sogap bereli. Näme diýip şon Hudaý Taalaň ullugy ýalyp Hudaý diýany evdi we Hudaýyň ullugy nagatqa ki şoňa diýany sogap ýadylar ýaly. Hudaýyň ullugyny hiç kim bilmeýärdi nagatdygyny. Hudaý Taalaň ullugy binahaýat. Onuň ferişteler näme ýazjagyny bilmeýän nurmaga Hudaý Taala diýipdir: "Ey kiramy katibin, siz ýanyň sogap bilen işiňiz bolmasan, şu aýdan hamdynyň aydan näne zikrinin özüni kitabyna ýazan goýan men ahiretde özüm sogabyny beren diýipdir. Biz elhamdülillahny ýangaýsymy ýalyp üýşürip tamamy hamdle, tamamy evgüle diýip däni Hudaý Taalaga üýşürip etsek beter sogaby kelendir.
elhamdülillah'ın beter sana bir hoşluk yetişende, sana bir rahati yetişende, ya qiynalıp doğun fikrin harap, birden oradan azadi geliyor sana, fikrin asılıyor. Şonu yalak yerlerde bayet elhamdülillah, Hudaya şükür etmeli. Elhamdülillah bir şükür manası var. Mesela sen karnın asmıştık, geliyen de har yiyen, taam yiyen, indi de yani karnın doydu, olakon kaygıdan çıktın, bayet elhamdülillah diyeyim böyle. Ya mesela su taptı, geliyen bir livan su içiyen, qaniyan, susamaktan, doyuyan, şonu gelip izinden elhamdülillah diyeyim böyle. Ya şonun yarak her bir işi tököttün, izinden elhamdülillah Hudaya şükür etmeli. Beter de aytmalı yeri, bir nefer asqırsa, şol adam bayet elhamdülillah demeli. Hem o da kıyınçılıkta oluyor da, sen asqırmağından olsak tamamı cismine, endamına bir ağrım düşüp duruyor, aslan kıymıllah bilene, onun bir asqırıya, geliyor sana bir yengillik, bir aramış geliyor. Onun izinden elhamdülillah demeli. Evvelin elhamdülillah diyenle, Hazreti Adem ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam bizim atamız, Hazreti Adem evvelin var elhamdülillah diyen kelime şon ağzından çıkıptır ha. O da cennette yankıyarak asqırıptır, izinden elhamdülillah deyiptir. Onun elhamdülillah diyenden sonra ferişteler ona yerhamukallah deyiptir. Huday seni rahmetsin neydi. Ha, inni bir neferde yani asqırsa, asqıran adam bayit elhamdülillah demeli, şükür etmeli Hudaya. Ama teori olunaki eşlerle, bu asqıran adam elhamdülillah deydi, şuna cevap vermeli, yerhamukallah demeli. Huday seni rahmetsin deyip. Yani eğer elhamdülillah demese onda sana da vacipte aytıp görmeliler. Yani beter katı havardar olmalı, beter katı havardar olmalı. Nemege elhamdülillah'ın bir hoşluk yetişenini aytmalıydık da. Hem sayan bilen vursunmamıştık, doğunun bilen vursunmamıştık, ya eltin bilen vursunmamıştık. Şona bir musibet yetişenine, afet yetişenine sen şona hoş olup elhamdülillah deymeliler ki katı hatardır ve olukon günahların birisidir. Rabbil alemin, elhamdülillahi Rabbil alemin. Eviyas biz Hudayı, ol bir Hudayı ki Rabbil alemin. 18.000 alemin terbiyet beriyani, 18.000 alemin perverdigarı bolan Huday Taala'nın bir sıfatı Rabbul alemin. 18.000 alem var, şonun hemmecini terbiyet beriyen, hemmecini östüryen, hemmecini de yani ulultyen Huday Taala'ga evgut bolsun niyaz. Hemme alem deyip de yani alemin tarifi masivallah. Huday Taala'dan gayri alem değil ya. Onun alemi Huday Taala terbiyet berişi bir iki de yani mesal aydar olsa, mesela biz özümüzden mesal tutayım. Eceğin karnına, eceğin rahminne, isinne bir qatra su, bir neyse vaxtda yani yatya, şol yani qatra su, yuvaş dura qanı tebdil oluyor. Sonra şol qanna dura ete tebdil oluyor. Şol et de yuvaştan fünke tebdil oluyor. Indi bir eceğin isinne kubolyan gurrunha. Şol fünkün daşına yuvaş et çıkıyor, et koyvermeyene duruyor. Onun etli de yuvaş ayak boluyor, el oluyor, göz kulak boluyor, ağdın boluyor, burnun boluyor, ağzalığında yani teşkil tapmana duruyor eceğin karnının içinde. Onun da Huday Taala taraftan bir ruh geliyor ama can geliyor, şo veren de sonra dünya gelip eceğin eline geliyor. Indi şol oğada, şol oğlancık da, indi şunu da yani kim terbiyet vermeli eceğin içinde? Bir yatan suyu gelip kan edip, et edip, fünk edip, bir ağda doğrulap, bir insanı vücuda getiriyen kim olmalı şartda? Huday Taala'dır beşek. Ve hatta inki Huday Taala'nın rahmanlığını vezden, oğlan enen eline gelenden sonra, onunla ne bir doğru diş var, bir da çeynep, yer yalap, ne bir doğru me'de var, hezmeder yalap, Huday Taala behterin kazanı, behterin tağziyani, doğrun ecesinin göğsünde ağ süt koyuptur. Ayaşı işi kim ediptir? Beşek Allah Taala'nın ödedendir. Ve ya da beter gengzat, şumat yere yani tohum sepiyaz, bir azıcık üstü kumbelen örtülüye, şol dene yerin aşağında çiğ çekiye, rutubet uğruya, şol yani bir azıcık ödedinden çiğişiye, onun iki başı yarılıp,
denen bir başı yani kök bolya, rişe bolya yerin aşağını nüfuz etye. Bir başı yani gitye yukarı ösmeli durya, bağ bolya, ağaç bolya, yaprak bolya, gül bolya, meyve bolya. Şu terbiyeti kim koyuptur? Bişek Hudaý Taalanyň özü goýandyr musulman dogalla biz Rabbil Alamin şonuň ýalyk hemme da terbiyet berýän Hudaý Taalanyň özüdir. Soňraky ayet Er-Rahmanir-Rahim. Rahman nidigi rahmeti dünýäde amdyr. Özüniň mahlukatyna rızık berýär diýdi Rahman. Kafir de bolsa rızık berýär, mu'min de bolsa rızık berýär. Kafirga sen kafir diýip rızık bermäni goýmaýar. Dünýäde Hudaý Taalanyň rahmeti tamamy mewjudatlara şamildir. Oňa görä Hudaýga Rahmanud dünýä diýip aýdylýar. Rahim diýdigi rahmeti kıyamatda mu'min gullarga hasdyr diýdigidir. Biz Allah tebaraka ve taala Rahmandır dünýäde, yani fadly keremi we ihsany hemmäge şamildir. Rahimdir ahiretde, yani mu'min gullarny magfiret edip özüniň rahmetine duş etýär. O da Er-Rahmanir-Rahim'in de yani tercümesi oldu. Er-Rahmanir-Rahim, Bismillah'ın içinde de ayttık, Rahman neydi? Dünyada rızık berýär, çı musulman olsun, çı kafir olsun, Rahim dediği ahirette musulmanların günahını geçip ama kafirlerin günahını geçmeye. Bu mevrattan da ovadan gurrunları Hudaý Taalanyň rızık berşi ve Rahmanlığının hakkında müfessirinler öz kitaplarına qaw hikayet getiripdirler. Qawatdan dikkat edin. Evvelki hikayet Er-Rahman Rahim dedi Hudaý Taala mehriban. Dünyada çeten musulman bol, çeten kafir bol, günahkar bol, fasık bol, onda da Hudaý Taala mehriban. Dünyada hemme bendek mehriban, hemme bendesine rızık berýär. Şu mawratda İmam Fakhrur Razi diye öz tefsir-i kebirine getiripdir. Zunnun-i Misri. Olukun awliyadan birisi bu da Zunnun-i Misri diyani. Bir gurrun berýär, men bir gün öýde otyydym, şonda birden yüregime birdan diýip düşdi. Bir hawsala düşdi, fakat yani öýden daşary çykdy, birdan meni itiklap barýan ýalyk boldy diýär. O näme hawar qadyp yani öýümizden daşary çykyp gitdim diýär Zunnun ha. Bir olukun awliyadan biri bu da. Onam gidiverdim, öz owadan çykdym, şäherden daşary çykdym. Gittim bir derýa kenara bardım diye, bir derýanyň garagyna, sahile. Şonna duunmagam, görsem, aňyrdan bir qırakdan içýän bir olukun agrap täni suwa garşy ýörtüp täni gaýtyp gelýär diye. Gatydan ýörtüp bir içýän gelýär suwa garşy diye. Wa men diýdim bu içýäni näme bolýar ka şeýle ezele bilen şeýle çalasymlyk bilen suwa garşy barýa. Onam suwun içine girdi we bu näzire suwa girse gadyp täni içýän akrap suwda işi ýok da onuň. Görsem suwun gapdalyny bir gurwaka barmyşdyk diýär. Bir olukon gurwaka suwun gapdalyny arkasyny beripdi, şondan içýän näni ýörtüp gurwakaň üstüne mindi diýär. Onun gurwaka da suwun üstüne ýüzüm urip gidiverdi aňyrrak diýär. We açyp bir geň gurrun bir içýän gurwakaň üstüne minip derýanysyny girip barýar, bu näme ka? Menne izinden bir taymal bilen bir zat bilen ulada izlerine düşdüm diýär. Bular gidiverdiler. Aňyrda bir hoşki, aňyrda bir sahile düşdüler diýär. Gurwakaň arkasyndan içýän düşdi diýär. Menne düşdüm, içýän ýene bilibillerinden ýörtüp saladım ýörüp barýar diýär. Menne izinden näni ýetipden barýan, onam görsem aňyrda bir jawan oglan bagyň kenaryna ýaty diýär. İçýänni şoňa garşy ýörtüp barýar diýär. Ve eger şun çakamasa ýakşy etip gorkdum diýär. Şon diýişler çakar bir daha derdipdäni. Onam şöyle ýörtüp bol jawan oglana hiç de diýmedi, oňapdyna kesip gitdi diýär. Amma jawan oglanyň aňyrsyna bir olukon ýylan şol adama garşy ýatan jawana garşy näni gelýän bir ýylan mamyşdyk diýär. Olukon ýylan ki öýde de şu adamy çapçak bolup gelýärmişdik. Ýylanyň öýde kullen 1 kilometr, 2 kilometrde bolsa adamın iyisini bilip de şoňa garşy dogul gaýtdy diýär de bir zat edamasyny bennipdi. Onam yatan adamda olsa gelip şu format diýär. Indi şol yatan adamy ýylan çapmany gelýärmişdi.
bu içyen yörte yılanı yetip yılanın üstüne çıkıp yani şonu çakıp dişlep tamam veherini içine koyup da yılanı öldürüptür. Hani o adamı gelip çakmaka yılan. Şeydip de yine de içyen iyigine kaydıp kurvakanın arkasına minip yine deryanın içine geri gitiptir. İnnip tahtı zunnun niyemin tamam heyrette, teaccupta ve nezire oğlu bir kurvaka nemekide, içyen nemekide, bu yılan nemekide. Ol yatan adam bir awliya muhadirim diye. Hudaýyň dostlardyr hatmen. Yatan yerine yılan ediyet berenine Hudaý Taala şu içýany iýeripdirdir, öz içinden şey diýdim diye. Onun barıp da jawanyň ýanyna bardym. Görsem ol jawan arak içip ağzından araklar dökülüp yani ağzından arağın ýetip porsyp mes bolup yatanmışdyk diye. Şondan turdum okudan o jawan oğlan daşındaky ýanynaky ýylany gördü. Şondan ýani bökmäne durdy gorkup. Men aýtdym, "Ýok, gorkma, ol ölü ýylan" diýdim diye. Onam zünnun aýtdy, men ona hemme zada aýtyp berdim, bir içýan, derýan aňyr başyndan geldi, şu ýylany öldürüp gitdi. Gör Hudaýyň Rahmanlygyny, Rahimligini, seni nizat berdi Hudaý Taala diýipdir. Inne Hudaý iýerdir ha o içýany, jawanyny nizat berjek bolupdy. Şonda jawan ýani özüne gelip fikirlenipdir we men Hudaý Taaladan şeýle daşalýan, men ne oňa bir namaz okuyan, ne ibadetini etýän, ne öýüne barýan, başardygymdan Hudaý Taaladan daşalýan, fisq we fujur bilen, amma näzir bolýan, nagat mehraban Hudaý Taala ki şeýle maga ýakynlaşypdyr, şeýle maga nizat bermek bilen, meňe kömek etmek bilen maga nagat ýakyn bolupdyr Hudaý Taala. Men näme diýip taşalmaly Hudaý Taaladan? Ol bir Hudaý ki maga ýakyn bolmanyny isleýär. Men Hudaýa garşy dolanaýyn diýipdi, jawan şo tarapda tawba edipdi, dogry ýola gelip o da bir olakon söýýän bendelerden bolupdyr. Bizim niştaqda Hudaý Taala hatta fasyk da bolsa, hatta günahkar da bolsa, şo bendesine Rahim Hudaý Taala, şo bendesine Rahman, Mehraban, şolary afet belalardan alyp galýar. Bizim özümizde de kan imkany we üstümizden geçendir, şonu ýalap düzde, çölle, yatan yerimizde sana bir afet gelecekmişdi, Hudaý aýrypdyr, sawlypdyr. Ya bizim habarymyz ýok. Biz Hudaý Taala her näzire telekde bolsam bu dünýäde sana muhabbeti ba, mehrabançylygy ba, ýöne her näme telekeçilik etsem, Hudaý Taala ahiretde onuň jezasyny berjekdir. Bir de Rahman rızık berýär diýdi. Rızkı Hudaý Taala nirde bolsa ýetirýändir musulman da walla. Özüňiz we imtihan edip görýändirsiňiz. Sen işde bol, işiň ýok bolsun, dogry işläp bilen al. Onda da iýiskin Hudaýa şükür bol bolýandyr öýüňde. Hudaý Taala rızka men zamin diýipdir ahyň. Hatta bir aýetinde näme diýär? Wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Hiç bir dabbe ýok, hiç bir zombende jandary ýokdur, megerin ki şoň rızky men boýnuma diýipdir Hudaý Taala. Öz iýişigini men ýetirjekdir diýipdir Hudaý Taala. Hop, inni şoň Razzaq onuň hakynda owadan gurrunlada bamyň içinde. Qargany hemmeňiz bilýäňiz. Ona kelak diýilýär da, kelaga siýa diýilmeýär, qarga. Şol kuş bir yıldırıp zatlardan hoşu gelýär. Javahirat ýa-da kulasy bir yıldırap duran zatlardan beter hoşu gelýär. Ýygnyýa öz hewetine. Beter de ýokuş bolýan zady näme? Şol qarga çüýçesi däni ýymyrkadan çykanna, şoň çüýçesi bir yatan laxtakan ýalyk, bir tikke et ýalyk bir zat bolýan bolmaly dünýä gelen wagtynda. Başka kuşlan kudaşığını yarattı. Hem serse de hatta gözle üstünde ne bir yelek ba, ne bir kanat ba, ne bir per ba, hiç zat yok. Yöne bir et yalcak bolup, bir tekke laxta kan yalak bolup, yani dünya geliyor. Hem de serselen tüyçe son yalak. Onun qarga yöne bir tüyçesini yumurtkadan çıkaranla görse yöne bir tekke et, yöne bir laxta kan yalak yatan bir zat, şonu yokuş vurup yani göresi gelmeni şol qarga öz hewurtkesinden qasyp gitýär diýär. Öz hewurtkesine näçe gullap barmaýar diýär, men hewurtgamda näme waqam diýipdi. Şonu yokuş worup diýär. Inni
bir tüyçe dünya geliye. Şu tüyçeklerini iyiski gerek, qaza gerek, tağziye gerek. Her bir çağanın da tağziyetini enefi getirip beriye, ağdını alıp beriye, koyup beriye, kuşta olsa, heyvanla olsa. İnni şu qarqarğanın tüyçesi ne bir üstünde yelek ba, ne bir per ba, ne bir kanat ba. Şu tüyçek kim rızık vermelenini, kim iyiskifini gözlemeli, enefe koydu gitti onu. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Huday deyiptir, rızkı men boynuma deyiptir. Hatta şu tüyçeğin de rızkı men boynuma deyiptir. İnni nezir şoň rızkını yetiştir ya Huday Taala'nın yetiştirişini gözleyen. Çonki şol tüyçe, qaw dikkat edin bari. Şol tüyçe bir tikke et bolanlığı sebepli, bir lahtaqan yalık bolanlığı sebepli, şoň üstüne däni siňep, çiwin, peşe, şoň yalyk haşara şoň üstüne gelip gowanya diye. Näme berde de bir kan bir zat görse siňek zat gelýär da daşyndan aýlanýar. Şu tüýçüniň üstüne siňek, çiwin şoň yalyk zatyny gelip gowanya diye. Tüýçe şo üstüne gowanyan siňegi tutup däni tagziye etdiýär diye. Öz üstüne gowanyan çiwini tutup däni iýip şo bilen tagziye etdiýär, gazalanýar diye. Subhanallah. Gözden Hudaý Taala'nın hukmy tedbirini inni hiç zat yok, kudret yok, enesi koydu gitti. Nereden nahar gelmeli muňa? Hudaý Taala muňa nahar getirip berşi şeýle, kesiňiň özi, şoňa bir kan mykadip, bir et mykadip üstüne goňa, tüýçe şoň tutup däni iýýän bolmaly. Onun bir 3 gün geçenden sonra yuwaş-yuwaş däni üstüne yelek zatly çykyp, per çykyp, kanat çykyp däni bir mekgaw tüýçek meňdeýän bolmaly. Onun 2-3 günden sonra ýa-ni olakan qarqarga gelýär, görse özüne meňdäpdir tüýçesi, şondan sonra özü nänifi getirip berýär diýdi eýişçegini. Indi şu sebepli Araplar Hudaý Taala'dan rızık direnler. Eybar Hudaýa men rızkymy bolat, eýiskimi halallan et diýip däni dua etsek moga näme diýip dua etýärlemişdik? Ya Razzaqan na'ab fi 'ashrihi, ey hewurtgesinne tüýçäge, hewurtgesinne rızk berýän Hudaý, bizi rızkymyzy unutmawar diýip däni şeýle dua etýärlemişdik. Ya Razzaqan na'ab fi 'ashrihi, ey tüýçäge hewurtgesinne rızk berýän Hudaý, biziň rızkymyzy unutmawar diýip şu form dua etýärlemişdik Araplar. Ya da rızk mawratdan sen nirde bolsaň, hatta hemme zatdan hareketden qalsaň, hiç bir zat aslan uğramayan rızkın iyidine, düşmeyen rızkın iyidine, eğer rızkın kesilmedik bolsa, azalın gelmedik bolsa, Hudaý Taala hükmen sana rızkını yetirmeli ha. Şu mawrady, şu aýdylýan gurrunu bir adamlaň birisi men şun imtihan etsek diýipdir. Gaw dikkat edin. Şu Hudaý Taala'nın Razzaqdygyny nirde bolsaň da sen iýiskini yetirjek, rızkyny yetirjek diýilýär. Näzir yetirýäkam diýip imtihan etsek bolupdyr. Onam näme diýipdir? Men diýipdir bir çüntde ýatsak diýipdir. Hiç şatda iýjek däl, megerenki agdyma getirilip bir zat guýlamasa iýjek däl diýipdir. Öz öýümde de ýatsak däl diýipdir. Öýünden çykypdyr daşaryk. Owazyndan çykypdyr daşaryk, şährinden çykypdyr, ha bir dağlyga barypdyr bu adam. Gaw dikkat edin. Dağlygyň içinde de bir köwek ýer tapyp, bir gağa tapyp, şoň içine girip, şoň bir goşalaryna oturypdyr bu adam. Men şatdan gıýmylajak da, madamki men eger rızkym bar bolsa, te agdyma goýulýança turjak da jaýymdan netdir ha. Şu form gatty oturypdyr. Onuň bir gün ýasypdyr, hiç habar hatyr bolmapdyr, 2 gün ýasypdyr. Ikilenji gün bir gatty ýagyn ýagmany durupdyr şu dağlyga. Gatty ýagyn ýagmany durup, onuň bir kerwenle ýoluny alaşdyryp berenmişdik. Onuň şu ýagynyň aşagyna galyp, bula beter edilmäli, beter öl bolmaly, ýürüň şu dağa garşyn gaçaýlym şaýat bir bagy bardyr, bir zat bardyr, şoňda aşagyna girer diýipdirler. Bula däni şu kerwen hemmejigi dağa garşyn barýarlar. Gördiler dağda bir köwek bar, ay şoňysyna gireýil, ajap bir köp ýer, hemmejigi girýärler. Görse guşady däni bir adam oturan bolmaly. Bu da sezim çykarman, keplemen oturan bolmaly haýynda. Nodan Hudaý Taala'nın etýän işini Hudaýyň oňa rızk getirjek, da näzire getirýär. Barypdyrlar, görse bir adam guşady oty, we bu adam kim bolmaly ha? Hay sen kim diýip soratdyrlar mundan. Bu da sezim çykarman oturan bolmaly.
hay fakir betir üşüyen bolmaly, kepläp da bilmeýän bolmaly. Odun aňyr berdat bilen ýanynda ot ýakypdyrlamam. Indi gyzdyrjaklamaly. Onam hay şu fakira aştırdım diýip öýde ýanlaryny süýt barmışdyk, aňyr berdat barmışdyk. Şol süýt natlary bişirip de şoň öwünde goýupdyrlar. Al şu süýtden işleyipdirler. O onu da keplemän oty diýär. Indi rızk öwüne gelip atyr ahyrym. Şonu kabul etmeýän bolmaly. Onun bula näme diýipdirler? Ay fakir sowukda bitir doňan bolmaly, üşüýän bolmaly. Şaýat eline agdyna asqyn ýokdur. Gelin iki nefer bolup agdyna çeýleň, bir nefer bolup agdyna goýaýlyň diýipdirler. Şeý diýipdirlerden fakire. İki nefer bolup agdyna çypdyrlar, bir nefer bolup şonu däni içine süýt goýýan bol. Süýtde içine her nämeler gaçyşdyrylan süýtden ha. Behterin rızk agdyna goýulyp duran bolmaly. Şonda gülmäni durupdyr diýär ýanky adam. Ay bular dälemiş çykyn diýipdirler. Onu 10 litr yok, men değerli men Hudaý imtihan etjek bolýan diýipdir. Hudaý Razzaq diýerler, Hudaý rızk getirýär diýerler. Näjir kam diýip imtihan edýärdiň, wagan Hudaý getirjekmiş diýipdir. Nirde de bolsam, eger hiç saat işlemeseňdem, ne forum halatda da bolsam Hudaý Taala sen iýçiňe getirjekmişdir, ama gurrun ýok diýipdir da. Ançe nesibas an mirasat gernese tani biz setem mirasat diýär şair. Senin nesiben ba bolsa, rızkynda ýadyk bolsa şol baýa sana yetmeli. Gernese tani, eger sen şol islemesen, meselen bir lokma, bir çörek, bir da sen rızkynda ýadyklymışda, eger sen şonu iýjek de men aslan gerek de şo rızk diýsen de, gernese tani, eger sen islemesen de biz setem mirasat. Zor bilen şonu iýdirler sana diýär şair. Ýa-kyn köklady bolýar şol. Ýöne ýanky ismi diýerler, Hudaý Taala onu rızk getirjek bolsa öýün goşasynda ýatybermelmi? Ýok, baýat bizden bir hareket de bolmaly. Bir adadyk bir meşguliýet de bolmaly, bir bahane bolmaly rızkymyda. Şertde ýöne gize günni soň ýydyna hazırda borup ýörmege. Bir adadyk meşguliýet ýöne bir bahane bolsa, Hudaý Taala rızky bize ýetirip durjak da. Bir moğlulun mirdaşyny imtihan etip görüpdi. Gaw dikkat edin. Hicrede hal tomusda bir zatda tamam hicre moğlulu ýokmaga men şu Hudaýyň Razzaqdygyny imtihan etip göreýin nädipdir. Näme dipdir? O da ýankyýalyk şu bir hicreleň birine girip bir çetrakda girip ýatypdyr we. Özü de penjara hiç ýerden görünmer ýalyk çetrakda goşarakda ýatypdyr ha. Muňa da bir gün ýetipdir, hiç zat habar hatir bolmapdyr, şo bir goşada ýatan bolmaly. İkilenji güni de bolupdyr, hiç habar hatir ýok. Onum ikilenji gün akşam birisi hicrakdan bir gaplama sadaka ýetipdir ha. Onam şonda hiç kim ýokmaý diýip gygyrýan bolmaly, ýa-ni sadaka ýelsen adam. Wa bir hicralardan gözleşdiren hiç kim ýokmy, ýok bolsa ýygyna gitsek diýip özünden hicraları gözleşdirýän bolmaly, hay molla ýokmy, hiçim ýokmy? Onda o da indi beter ajagyp duran bolmaly ha mollada. Tedim çykarman ýatan bolmaly onda da. Ona ma sadaka ýetiren diýipdir, ay hiç kime ýok bolmaly sadakany ýygyna gitsek ha diýipdir da. Şondan molla etdiýän bolmaly. Ona şondan gafinas körtür görse bir molla ýatydy ýa, bu şeratda. Ona o damla näme bolsa sana ýöre ýatyňa. Ay onda şu Hudaý Taala ýetirýärmi, ýetirmeýär? Şonu görjek bolup ýatyn diýipdir da. Onu ýetirjekmi diýipdir. Ay Hudaý nirde de wazana ýetirjek, ýöne bir ahwda gerek diýipdir da. Şoň hyýaly Hudaý nirde de wazana sana ýetirjek iýiskeni. Ýöne bir ahwym gerek, bir hareketi gerek. Az tu hareket, az men bereket diýipdir da Hudaý Taala. Sen hareket et, Hudaý bereketini bereýin diýipdir. Onam ýöne bir azap kellämizde bir sual bar. Şunu hal edelim şu gece. Hudaý Taala mehreban nedir? Hudaý Taala bendelere zulüm etmeýär diýdik. Hudaý Taala kıyınçılık getirmeýär bendek. Mehreban boljak bolar, kıyınçılık getirmeli da. Ýa näme bizim mallarymyz bir görsen ogurlanýar. Ekin bilen afat düşýär. Ýa-da ennamymyza elden, ayakdan, gözden, kulakdan bir kemçilik bolýar. Han Hudaý mehreban bolsa näme diýip şu işle bolupdy? Hudaý mehreban bolsa näçe şujury kynçylykla gelýär. Onu gaw dikkat edin. Hudaý rahimdigine, rahmanligine gurrun ýok. Eger bir bende hemişe nazy nigmatda ýaşap ýören bolsa, ola belli Hudaýyň mehrebanlygy. Ha,
Eger ýöne şoňa bir muşkilat gelýän bolsa bir bende, bir kynçylyklar gelýän bolsa, o fikir edip görelim. Ya şo kynçylyklar bir başga bir bendeň tarapyndan gelýär şoňa, meselem giýje gelýän malyny ogurlap gitýärler. Ya ekindi de ot berýär bir adam. Indi bu afet belalar bir adamdan bir bendeden geldi. Hudaý Taala näme diýipdir? Men kıyamatda mezlumyň hakyny zalimden alyp berer diýipdir. Sen mezlum boldun, ol ekiniň otlakdan zalim boldy. Hudaý Taala şaşdy Rahman mehribanlygyna ajra. Hey bendem diýipdir. Kıyamat günü bolanda sen hakyny ol zalimden alyp berer diýipdir. Sana himayet we kömekçi bolar diýipdir Hudaý Taala. Biz mehriban Hudaý. Hop ýa-da näme? Hudaýyň özünden de bir näse afet bela gelýär ki. Öz jawarahynda, agdaňda kemçilik bolýar. Ya ekiniňe bir näse afetli düşýär, asamandan gelipdi. Onda Hudaý Taala diýipdir, bendem, men seni afet bela bilen, kynçylyklar bilen, muşkilat bilen azmaýyş etýän. Eger sabr edebilsen, ahiretde sana ejr we sowab we padaş berer diýipdir. Cennet berer sana diýipdir. Bu da Hudaý mehriban. Eger de sana şonyalyk afetli, kynçylyklar ýetiripdi, ýetişdirip, hiç adama da sana kömek bermese, sonra bir sogaby bermese, onda ol kynçylykdan näme zulüm bolýar-da. Ýöne Hudaý Taala gelip däniş forum men tarapdan eger bir kynçylyk sana düşse, men şoň ahiretde jazasyny bereýin, sogabyny bereýin diýipdir. Bes bu da kynçylykda. Ýöne şunu bilmeli. Aya kynçylyk diýip nämek diýerler, azady diýip nämek diýerler. Bir näse zahirini alınmaly, bir näse atlan. Bir näse atlar görýär. Tamamy nady nygmatda ýaşap ýerler. Ay bula Hudaýyň söýün bendesi muhadyr. Amma kynçylykda ýaşaýan bende şu Hudaýyň közün ýokuş görýän bende sip ýa ozra diýmerler. Şumat bir adam, bir ata öz ogluny mederse okuýmaly wagty öz ogluny da diýse, ay oguljogum, sen mederse gidip ýörme azat sen. Ders okuýasyň gelmeýärmi? Hawa ay okuýup ýörme. Git tohuňa, git sinemaňa, parkyňa git. Hoş geçir, men hemme zatdan seni azat etdim diýse. Ýöne bir ata var, ol ogluny diýipdir, sen baýyt ders okuýmaly. Baýyt mederse gidersin. Edafa ýerlere gitmersin. Bir näse tehditli beren bolsa, indi welde ştatda zahiren iki däne atany görämizde, evvelki ata zahiren gözlemizde mehriban, ogluny azat goýupdyr, ders okuýmasyn, mederse gitmesin, parka gitsekmi, sinema gitsekmi, nere gitse gidiyorsun diýipdir ogluny. Evvelki ata zahiren gözlep mehriban, ama ikinci ata onları gıssapdy, mehriban dä. Ýöne batynynda hemmemiz bilýär, evvelki ata ogluny hyýanet edipdi. Evvelki ata ogluny däne olakyn berer ýetişdiripdi. Amma ikinci ata nägat mehriban bolupdy ogluny. Dersen şonu näme egerçe şonu gıssapdy, şonu däne tehdit edipdi, sen gel okuňa gel, dersiňe gel diýipdi. Amma şoň aňyrsynda bir mehribanlyk bar. Şoň aňyrsynda bir rahmanlyk bar diýär. Hudaý Taalaň da şonuň ýaly şaýat zahiren görsen bir näse bendele hoşlukdan mukadiyet, amma ýok. Şaýat da Hudaý Taala tarapdan bir afat we bela bolsun şo hoşlugyňyz. Soňraky aýa, şonu aýdaýlym inşallah soňraky ayetlerini inniki hefta goýar. Maliki yevmiddin, kıyamet günün ve kıyametteki işlerin malikidir. Yevm deyip Arap dilinde maliki yevmiddin diýdi. Yevm deyip Arap dilinde gündogordan günbatarın arasına aýdylýar. Amma şulada maliki yevmiddin diýdigi mutlak wagtdyr. Näme diýip? Çünki kıyametde gün ýok, taýinki gündogor bilen günbatarın arasy bolar ýaly. Kıyametde malik mutlak Hudadyr. Hudadan başga malik bolmaz. Ne qazi bolar, ne malik bolar. Waqan bir bize olakon hoştar, olakon gorku getirýän zat. Maliki yevmiddin, kıyamet günne hakem, kıyamet günne qazi, kıyamet günne malik boljak kim? Allah Celle Celaluhu'nun özü.
Vakaen biz özümüz ştatda etken işlerimizde haberdar olmalı ki kıyamet gününe bize qezafet edecek, bize hükmetçi Hudaý Taala özi. Sen şu zamanında eğer sana bir hüküm ya qezafet yani üstüne gelse, şu dünyanın gazisine qezafet ettirecek bolanken gaýgyn yok. Partiýaň bolsa, pulun bolsa, reşwen bolsa, utup bilýän, hakyn yok da o tarafı da mahkum edip bilýän. Ama kıyamet gününde halkın hakkını yiyen bolsam, halka zulüm eden bolsam, reşve veren, pul veren, para veren, parti veren, o zaradat yok ha kıyamet gününe. Çün kıyamet gününe qezafet edecek, hükmetçi Hudaý Taala özi. Maliki yevmiddin. Hatta bizim imamımız, mezhep başımız Hazreti Ebu Hanife radıyallahu teala anhu bir gün bir mecusiden algısı varmıştı. Bir mecusi kafirden bir näçe pul algyzy varmışdyk. Munyň öýüne barýan moga ýolda köwşüne bir näçe nejaset ýapşypdyr. Tedek ýalyk bir zat däne hafa ýapşypdyr aýagynyň köwşüniň aşagyna. Onuň şonu gaçyrjak bolupdy, bir aýagyny silkiläpdir, şol nejaset, şol tedek baryp şu mecusiniň diwaryna ýapşypdyr. Gaw dikkat edin. Mecusiniň diwaryna ýapşypdyr şol tedek. Onu minni Ebu Hanife ştatda fikir edipdir. Ve nedirin kam inni? Bir tedegi men mun divarına yapşıradım o. Bir adıcık zulüm yellip satta. Inni bir ştatda mesela yakşılık etsek nämetçik divarından şu tedegi ayırıp koyarsak da ayın misap bolluk deyip tane. Ebu Hanife näme fikir edipdir? Eger mun divarını ayırmasam, divarını kirlettim deyipdir. O yakın necasetde ayırmasam. Eger şol tedegi divardan ayırjak da bolsam, divarın bir azyjyk gumuna gaçyrjak men, divaryny hatoklajak birmek, divaryny birazjyk naqsy geljek. Meninde näden hadip orta ýolga galypdy. Näme etjegim bilmän, mejusyň gaftyny qakypdyr. Olardan çykypdyr görse Ebu Hanife, hay algysy üçin gelip duraw diýip, ay Ebu Hanife men bağışla, men pulum ýok falan. Ebu Hanife durup bir lähze diýipdir. Men sana telebi bakşyr üçin gafyny qaktym diýipdir. Yankı jaryanını aytıp beripdir, tedekleň divaryna men ýapşyrdım. Şunu näme etjegim bilemek, dursa divarın kirlenni. Ayırjak bolsam-da divaryndan gum aşjak diýipdir. Näme etjegim bilmän onu diýipdir. Şonda mecusi Ebu Hanifeň şey edip duran işini görüp musulman boldy diýdi. Nagat takwalyk we nagat Hudaý Taaladan gorkma. Ebu Hanifeden sorapdyrlar, imam, baba sen nagat gorkýan, nagat tersinmi? Bu zagatda näme boljak? Onda yok kardeşim deyipdir. Maliki yevmiddin Hudaý da deyipdir. Kıyamet gününe hükmetçi, qıdavatçı Hudaýyň özü da deyipdir. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Bir adam bir mithqal, bir zerre ýaljak, gawy iş etdi de Hudaý şoň gözüne kökürjek. Bir zerre ýaljak, teleke işi, zulmi etdi de Hudaý kıyametde gözüne kökürjek deyipdir ki, men Hudaýdan gorkýan, kıyametin hukmyndan, kıyametin gazawatyndan gorkýan diýipdir Ebu Hanife. Biz musulman dogallar, bu dünýäde halkyň hakyny iýmek, zulmetmek, ýa her bir günaha barmak, gaty iştibah zat üçün kıyametde gazawat etýän we hukmetýän Hudaý Taalanyň özüdir. Bir-iki däne de Enuşirwanyň hekaýeti bar, şonu aýdaýlyk, ondan sonra inşallah bolle eder. Şu dünýäde Malik iki formalı, Maliki haqiqi we Maliki mecazi we. Maliki haqiqi Hudaý Taala hem muradyň Maliki. Amma bizim Malik diýimiz, meselem tukanymyz we näçe hektar yerimiz we öýümüz we jaýymyz we bulan däne Malikiyeti biz mecazen biz şoňa Malik, biz şoňa eýye, sahip. Malik diýdik, eýye diýdik de sahip diýdik. Biz şu tukanlara, yerlere sahipligimiz bir mecazi, haqiqatan diýär, şon Maliki haqiqi Hudaý Taala näme dip? Şon kesen ölümden sonra, dünýäden geçenden sonra hemme jeni goýýan gitýän da. Hemme jeni wereseleňe galiýa, oglaň şoňa, ahtyk çoğluňa galiýa, besbelli bolýar, şu mal senki dälmişdik, amanatmışdyk. Hatta bir gün Bohlul iki awliýalaryň biri ýöne özüni däärli we gurup gelipdir. Şollany kabristana barıp, eline bir tayak alıp yani dili billiginden şu kabirler goýan bolmaly. Ýani Bohlul
elini tayağı alıp kabristanı şu kabirler vurup, çövüp, şeydip veren bolmalı kabristanına. Onun buna bir deyiptir, bohulu ol deyiptir, yatan adam bilen näme işin var deyiptir. Onu yok, men gurzakşın deyiptir, o näme? Onu bir dünyada meni beter yani aliyadi, beterken yalan aytýady deyipdir. O näzire sana yalan aytýady? Onu şu kabri tanıyan mı hava falan bayın ki hava? Onu şu diýady, dünyada diri wagtynda menim däni 10 hektar yerim var diýady. Menim falan pazaşda dukanım vardı. Dukanım var diýady. Falanca maşinim var diýady, falanca öýüm var diýady. Menki şollyýady, men şoň maliki diýady. Ama yalan anlaýanmyşdyk, han şoňky dämişdik ki. Hani ölüp gidenden sonra hemmejini goýup gitdik ki bu dünýäde öýde beren akitmedi kim depdir. Şu meni yalan alansaň meni gorup ýan depdir. Waqan şeýle de musulman da walla. Maliki asli Hudaý Taala da şumat meselen ve ondan mesal aýdar bolsak siziň biriňiziň duasy bir ýere gitjekmişdir. Motoruny siziň hayatyňyzda öýüňde goýupdyr, öýüňizde. Men bir ay selen geljekde bu motor sürseň de öýüňde dursa da sen güzellikdir. Bir ay selen amana sakla depdir. Inni şol adam madraşy motory hem saýlaryna akidip, goňşularyna akidip hay azap motor allam, täze motor allam, men küşüllip aýyp bilermi? Ýok. Ol motor amanat ahyryň bir aýdan sonra beýetine täýin bermeli. Bizni biz we elimizdäki mulkmal hemmeti Hudaý Taala'nky bizinki däl. Biz ýöne mezazan eýe bolýatsa, sen dünýäden geçýänsen Hudaý Taala peýdalany berdipdir. Dünýäden geçenden sonra ýene Hudaý Taala başga birine berýär, peýdalanmaly, başga birine berýär. Şeýdikden biz asli malik biz däldir. Onuň İmam Fakhrur Razi öz tefsir-i kebirinde bir Enuşirwanyň hikaýetini getiripdir. Waqan jalip gurrun bu da. Malik'in gurrunu ýerde Malik Sidi Sultan sahip eýe. Enuşirwan hemme kişi eşdiýände sana bir adil adam, edalet bilen geçen adam, zulm we sitem etmedik adam. Bu Enuşirwan bir gün awa çykypdyr, seýd etmäne, şekar etmäne. Onuň düze çykanyna bir tawşanyň bir keykin ýygynyň ýeköde kawlap gidipdir Enuşirwan. Kawlap, ha bir ýerik barypdyr, görse serwatlaryndan, tamam zatlaryndan asyrşypdyr. Onuň özü de gaty suwsap duranmyşdyk, ýa-ni Enuşirwan. Padşah aýyny ol. Tewrogny gözläpdir, suw tapylmar mukadip görse aňyrda bir bagy barmyşdyk. Ay şu bagy baryn isminde suw bardyr, mewe bardyr, hulasa suwsuzlukdan ganar dip şu bagy bardyr. Bagyň içinde görse bir oglan gelip berenmişdik. O bagdan nar barmyşdyk. Bağı anarmışdyk. Onuň bu oglana dipdir, hay oglan dipdir, maňa bir nara bersene, hey ora suw sapdyn dipdir. Oglan barahan bagdan birinin bir däne ulukon nary alyp däňip ýa-ni padşahyň eline berdir, Enuşirwanyň. Bu oglanla maň Enuşirwanlygyny bilen atdy, ha padşahlygyny bilen atdy. Ay bir gelip duran adam dip duran bolmaly diýendim. Onuň padşah munany suwuny sykyp nary deşipde içipdir, görse hem suwken hem de suw beter süýjümüşdik. Heýbere tagamlyza süýjü narmyşdyk, özde suwluna. Onuň padşah içenden sonra suwsuzlygyndan da ganypdyr. Onuň dipdir, "Wa men ýurdumda mun ýalypda bagy bar o" dipdir. Bu bagy men näme dip özüm tesahhür etmeýän dipdir. Näme sen öz adymy geçirmeýän dipdir. Zorlap da ozalar men şu bagy dipdir. Azap keyifsilik kim hem suw gawy hem tagam gawy. Özüme geçirecek dipdir, ha padşah öz ýüreginden isinden şey dipdir. Ona oglana dipdir, hani ýene bir naralla bersene dipdir. Oglan şu ýanky bagyndan ýene kapdan näki duran naryny alyp beripdir. Padşah onu sykyp isipdir. Ne bir dogry suw var içinde, özü de bir dogry tagam var, turşy azy bir nar bolupdyr, ikilenji içen nary. Ama oglana dipdir, hay oglan dipdir. Ýanky bir wagtdan aldyň näme şunu hawa? Ýa-ni bir süýjü çykýar, bir azy çykýar dipdir. Onu oglan muň ýanky sultanlygyny, Enuşirwanlygyny bilmeýän aýdypdyr. Eger de bolsa dipdir, şumat biziň hakimimiz, biziň padşahymyz
bir bidirik niyeti eden bolmalydyr. Bir raiyetine öz kavmine zulm edilip yüreğine alan bolmalydyr. Ay padişah da zulm etsek dep yüreğine alsa yerden bereket gitýär da depdir. Hop bereket gidipdir. Näme ilazymyz ýok depdir oglan. Onun padişah depdir öz içinden we depdir men padişah eger öz yüreğime zulm alsam, zulmü niyetlesem, bir tereke niyet alsam yerden bereket gitjek o depdir. Hem özüme bidirek hem raiyetime bidirek depdir. Şundan beýle aslan näme zulm etsek dälepdir. Hiç muterekeler etsek dälepdir. Onun oğlana depdir, "Han ýene bir meýwalla bersene" depdir. Oğlan barıp ýene bir däne nar ýakyp beripdir. Muny da sykyp isipdir. Evvelki narından da hem suw ken hem de süýjüsi ken. Hem suwly hem süýjü nar bolupdyr. Oğlandan sorapdyr, "Bu näzir bolla hemme jenden gawy çykdy da" depdir. Oğlan depdir, "Eger de bolsa ýanky hakim öz etjek zulmündan peşiman bolup tövbe eden bolmalydyr. Ýene bereket ewrulup gelipdir" depdir da. Onun padişah şu oğlanın şu kıssasyny eşitip, şu aýdyp duran gurrunlaryny eşitip, şu wagtda "Gadam sen ýaly edipdir ki men inneden böyle kisme raiyetime zulm etsek däldipdir ha." Onun Enuşirwanyň hikayetlerini beter känişdiýänler saňat. Enuşirwan adillik, hatta Sa'di aleyhirrahme da öz kitabyna ne kadar hikayetlerini getirýärler. Tamamy ulamalar şoň hikayetlerini kitaplarda sept edipdirler we şonuň gurruny inniki galjyk nesillere bir ders bolupdyr, bir ibret bolupdyr. Hatta Sa'di aleyhirrahmanyň bir däne hikayetinden getireli Enuşirwan moratda bu padişah adam emişe şu form şekara awa çykýan bolmaly dedi. Bir gün şeýle şekara çykanda bir däne aw gurupdyrlar bular, tawşandyr, keýikdir olasa, onuň şu tarapda da kebab etmeli bolupdyrlar. Şaredikden pişirip ýemeli bolupdyrlar. Onuň serwatlaryň birisi Enuşirwany gelip aýdypdyr. Enöden Enuşirwan zulm etsek däletdi. Enuşirwany gelip aýdypdyr, "Ey padişah-y alym" depdir. "Bize kebap etsek depdir, ýöne duzumyz ýok" depdir. "Gidip owadan duz getirmeli boljak" depdir. Şonda Enuşirwan näme depdir? "Gitden getirin, ýöne nemek be gıymet besetan ta resmi neşevedu dih harap ne gerdep" depdir. "Bolýa owadan duz getir" depdir, ýöne puljagadan berdi gaýta depdir. Bir moga duzy padişah gerek depdir, muftal gaýdyp owany harap edämi depdir, weýran edämi depdir. Onuň kaptanly vezir wuzara we ulakon adamlar we bular aýdypdyr, "Qibla-y alem, padişah-y alem" depdir. Bu bir däne duz depdir, onu alqaýdynyň bilen owa harap boljak bolýar. Dumy depdir. Onda indi padişah näme depdir gözden Enuşirwan "Bunyad-ı zulm der jahan evvel endeki budas. Her ki amet beru mezidi kerde ta bedin gayet residi." Ay doğan zulm depdir Enuşirwan. Zulm diýen zat, setem diýen zat dünýäde aslyn ýok da ahirin öňsek depdir. Bir nefer gelip däne bir azyk bir doganda zulm edipdir. Şonuň oglan uşagy şu zulmy görüp o da üstüne artdyrypdyr, o da üstüne artdyrypdyr. Indi gör zulm o setem nerelere ýetipdir depdir. Zulm setem öň ýokdy. Indi meni padişah da gelip bir owadan bir duzy zulm bilen setem bilen muftal gaýtsam depdir. Menden soňraky geljek padişahlar, menden soňraky boljak serwatlar, vezir wuzaralar owany dargadyp owany alqaýdyrly depdir. Meni padişah bolup bir duzy hyýanat etsem, men serwatlarym owa hyýanat eder depdir. Onuň iki däne owadan beýt getiripdir. "Eger zebag raiyet melek khurat sibi beravorand gulaman u deraht tezbih." Eger meni padişah barıp bir neferiň bagynyň birji däne almasyny zulm bilen alqaýsam, eger zebag raiyet melek khurat sibi gelip men padişah raiyetiňden alma bagyndan birji däne almany gofaryp zulm edip alqaýsam, meniň ýydymdäki gulamlar, serwatlar deraht tezbih bagy kullan gofaryp alqaýdyrlar depdir zulm edip. Näme menden gördüler öwrenlerle beterlerle depdir. Be pens beyze ke sultan setem ravadarat zanat leşkeriyaniş hezar mor besih depdir. Meni padişah bir owadan barıp 5 tane ýymyrkany zulm bilen setem bilen alqaýsam, meniň ýydymdäki serwatlar 1000 däne tawgy däne fiha düdüp däne zulm bilen alqaýdyrlar ýerle depdir. Zanat leşkeriyaniş hezar mor besih depdir.
Meni padşah bir 5 sene yumurkal qaytdım. Amma menden sonraki dörejek padşahlar, serwatlar, hadimlar buradan mümha tawgi fiha düdüp yerle zulm ederler dipdir da. Bas namber bezir zemin defn kerden Kaz hastiyeş beruye zemin ber nişan naman. Bu koşkular ahirine yetirelim, ondan sonra tamam eder çelesani. Sadi aleyhirrahman ne diye evinden ne kadar atlı adamla min diyen adamla yerli, mülükli, dukanlı, behterin maşinli, behterin öyle adamla bezir zemin defn kerden. Dünyada bir neyse vakti yaşadılar. Canı çıktı, öldü, yerin aşağına defnetip kayıttılar. Ki şuma, şolardan bir eseri yoktu ya. Hemmeci nabut bollu gitti da. Ve an pirlaşır ki sefordan zirek gil, hakeş çenan behor, kezu ustahan naman. Ol falan ağan tanıyan mı hava, falan ağanı bilyen mi hava, şonu yerin aşağına gömüp kayıttılar. Şol yeri, begadri işini iyiydi, etini, fünkünü iyiydi, ki hatta fünkü kuma ol tebdil ol gitti. Hanşımat Enuşirvan, şon kabrı nerede gömülüptür? Hanşı Enuşirvan'ın bir fünkünü tebdi şımat? Yok. Hemmeci şunyalık ne kadar padişahlar, ne kadar adamlar dünyadan gidiptir diye sadi. Zende as namı ferruh nuşin ravan bixeyr, gerçi besi güzeşt ki nuşin ravan nevan. Ama Enuşirvan adı qavluk bilen tutulya, şuna aytsak bolya sadi. Adı hani ve Enuşirvan'a adil, Enuşirvan'a adil. Hemme yerde adı tutulya, gerçi besi güzeşt ki nuşin ravan nevan. Enuşirvan'ın gideni Peygamberimizden önsek. Peygamberimizden önsek hükümet ettiğini padişahlık edenler bir Enuşirvan. Hani hemmeci gitti de şalom. Yöne bir qav at koyup gidiptir Enuşirvan özünden. Biz ey seni insan, seni mümin, seni yerli adam, seni tükanlı adam, ki seni camiye peyda ver. Öz zulmü setimini halka yetirme. Seni peydanı yetir, seni faydanı yetir. Behvit bir halka, hayri koney falana ganimet şumar umr, zan bişter ke bank berayet ke falan naman. Ke sennani cinadan gıygırlar mescitlerde, hay falanın oğlu falani ayrılıptır dipten cinadan gıygırılmağından önsek, şu canın teninde vaktinde ganimet olcu billani soğa bişler kânet, halka kân peydanı yetir diptir. Huday Teala hemmemize sağlık versin, din dünyamızı avad edip yani bu dinin yolunda gezmeklik, İslam'ın yolunda, şeriatın diyen yolunda yürümeklik hemmemizin müyesser etsin. Huday Teala hemmemize sağlık, afiyet, selametlik ve öz içimizde muhabbet versin ve tamamı müşkilatlarımızı amzad etsin. Ve rahmetli yağınları, ekillerimiz suzavati, gerekli volvati Huday Teala'nın özü yetireversin. Hemmemiz bir elhem 3 tane kulvallahu okuyalım, izinden ahın diyadilimizin birine dua ettirelim. El hakimdir, kapıyı bulmuş. Oturup cemaati oğuzlarından bir de öğretmenin şekilde öğretmenin. Şiddet öğretmen oldu. Dayak dağda ölü hadır onadır. Şu bendelerin adlı diyatlarımız yoktur. Şol bendelerin adaptları götürüp eğer rahatlı derecen veren dedik. Kabulların nurladık, katlarını navradık. Ruh bulan şadır, günahdan affı, iftihayla cennet edip. Şu okulan hatm-ı şeriflerin tavabı temerdin. Şunun hem ruhlarına başladık. Dayak öğretmenleri kabul ediyor.